İza alyan. Çaltırak alsana bir çaltırak. Of, öldürdüm. Altı şeyle bir özünün kârini, özünün işini, özünün halkını kovveren bir adam oldu. Altı qatıken okumanı kovveriyatı. Elmi dama görsen Mahtumulinin kitabını elinden ayrana, özünün alyan kinolarını şeydip işleyen adam. Altı Garlief özünün sonku düşüren Mukamın Sırrı filmini görüp yetişmedi. Ol bu filmin sonku işlerini hastaxanadan gatnap yerine yetirdi. Şonu ol filmi kuturdum edip, garankı gecede kinostudiyanın hovlusundan çıkıp, özü bilen işleyen kardeşlerine garap, "Bolya aglanla, onu näme, hoş kalın" dip yüzlenýär. İşgärleriniň birgen alıp, "Altı Garliewicz, diýýäniňiz näme? Ertir nisip bolsa ýene görüşerse?" Altağı bolsa, özünün adaty ýylgyrşy bilen sessiz baş atýada garankylyga siňip gidýär. Ertesi günem oň ýogully habar gelýär.